gününi şu pursatdan peýdalanyp, bizem BK Media Show-yň adyndan Aýdyň jana bir kiçiräk sowgat taýýarladyk. Eger-de mümkin bolsa şony bir hawa gowşurma gowşuraly şumat. Şapak çalaly şapak. Mähriban myhmanlar, hanymlar we jenaplar, ine BK Media Show-yň adyndan Aýdyň jana ine şular ýalak iPhone 15 nesip etsin podarka, braçişka. Aýynyň on dördi özümizem çaý restoranynda üýşüp dynç alýanymyzyň esasy sebäbi Arslanjan DZ-iň doglan gününi gutlamak maksady bilen üýşüp otyrys. Ine dostlarlaram ýuwaşjadan üýşüp otyrlar. Sylap, bezenip, beslenip wagtynda gelen myhmanlaryň hemmesine çaý restoranynda Arslanjanyň ýaş toýuna hoş geldiňiz, sapalar getirdiňiz diýýäs. Toýda-da progres bar, üýtgedýär zatlaryny daş Toýly krasavçik bratka toýlaň köp bolsun. Ladies and gentlemen good evening and welcome to this amazing restaurant Chai and the Region. Dogry jogaby kim berse näme sowgatjyk berýäs? Bereris ony bir zat. Banketiň soňuna çenli iň pesinden mugt tans oýnabilýär. Tak indi 120-den köpräk еще больше. 105, 106 däl, hany? 100 Сколько он весит? 95. Тоже неправильный ответ, ýöne платье agy, отличный, как. Да, эти перья, ha? Перья. Daş, daş, daş. Я смотрю, ты любишь зеленый цвет, а? Ýaşyl, gowy görýäň. Ýaşyl, ýaşyl. Hany dowam edýär. Kiläni, kim kiläni dogry bilse, bir kiçiräk sowgat bar, 150. Sähelçejik ýalňyşýaňyz, ondan pesräk edip, olar ýalagam däl, agam. 118, нет, 127, нет, еще. 170, ýok, 70 däl, 32 däl. 120, aha. Çüçük ne? Men nirden agy görüňok, göz körmi näme ol? Nirden 120, neme, 75, ne? 180 dene pesräk, еще. Agoş, Agoş, aga bratşa, ladies and gentlemen, please welcome in Agoş. Как ты думаешь, сколько весит наш э, именинник Сердаржан? Ol neme, zilçiç syçýar bilýän, ony pes görkezýär. Dokumentalny kilesi 82. Muak, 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 muak. Azajyk ýalňyşýaňyz, hawa, чуть-чуть ошибаемся. Hany onda, какие здесь красивые девчонки у нас сегодня присутствуют, а? Tüweleme. Göz monjuk takyň, gyzyl azrak takyň, göz monjuk zat takyşdyň, hawa. Nesip etsin, ýok. Итак, варианты ответов. Ага, geç ýagşy, добрый вечер, здравствуйте, как вас зовут? Adyňyz näme? Сельбиша? М-м, как много сельбиш сегодня здесь. Хорошо. Да, это хорошо. Сельбиша, кстати, toýuň köp bolsun jigim. А, Сельбиша, indi как ты думаешь, сколько весит Arslan? 50. 50, 50, 50, 50-ni toýa bir saada çykanda alýar. Ýok, kiläni soraýan men. 50 kilo не может быть. Hany, bolda. Edýän Serdar aganyňky, näme diýeli? Ну, myrat maksatlaryna ýetsin, hä? Dogry däl. Näme sowgatjyk berýär? Эти аплодисменты нашему гостю за правильный ответ. El çarpaýarlar, пожалуйста. Hany, Aýşe gel. Спасибо большое. 125 kilo. Dogulanda 3,5 kilodan 125. Ana görýäňmi, awtoritet. Alýaňmy şu an? Sesmedem düşýärmi? Atyr ýetin, atyryň ýetem düşüp. Atyryň ýeti barmy? Naýbaşy bilen maslahat etdik bu gün biz Balkanabatda. Enşalla göreli Balkanabatda nähili däliräp bilýär Naýbaşy. Aşgabatda dälireýär gördük. Täze zamanda däliredi gördük. Maryda çaýkady. Maryda-da çaýkady. Maşallah Daşoguzda-da çaýkapdyr. Indi Nebitdagda nesip bolsa göreli hany näme oňarýarlar, nähili alyp çykýarlar myhmanlary. Enşallah işimiz ugruna bolsun Selbiň toýuny. Ne ýene-de şo bolýar. Sen üçin Hawa, düýn bärde Uly Balkanda toý sowduk. Ýaş toý, Kaky agamyzyň. Bu gün Naýbaşy bilen görüşdik. Enşallah gowy täzelikler garaşyp. Näme diýjek? Biri toý edýär, biri toý tutmana geldi bäri. Hawa, göz ýaly aýtmaýly. Sürpriz! Naýbaşy enşallah azabyňyz ýerine düşsün. Hyzmatyňyz üçin sag boluň. Nesip bolsa bärde-de Balkanda-da hyzmatyňyzy göreýli. Janyňyz teniňiz bilen ýapyşyň enşallah. Sag-aman sowaýly abraý bilen. Ah! Näme diýýäň, seniň eliň ýetmez maňa, Seni söýýänim nirden bilýäň, Belki göwnüm ýetmez saňa. Dawayte k stolu. Зачем ты вот меня испортил? Давайте к столу, ребята. Как это нет? Ну и что они? А ну-ка поддавайтесь моему мужу, быстро! О, сразу видно удар профессионала. Хабиба, на Хабиба. Насир, ты как будто на настоящем стадионе. Как кричишь. Спокойно. Не надо этого делать. До конца вали. Уф, Насир. До конца, понимаешь? Вот так. Хабиби. Видишь, какие я тебе перчатки купила, привезла? Волшебные они. Мы не футболисты, мы пианисты. От, меня, Назир, так нечестно. Ты его врасплох. Хабибу. Ты врасплох его застал. Давай, давай, иди, иди, я встречаю. Встречаешь ты! Не давай, сюда. Пап, а ты не бьешь! Как я бьешь? Стой, все равно, ты мой вратарь, я на тебя надеюсь. Давай. Ушел. Hem aýdym stilni hem aýdym hakykatdanam beh şulat gowy gelişýär eken şul aýdyma diýersiň menem ilkibada oglanlar ýazanlarynda aýdymy ugratdylar aždarha diýip aýdym beh bu nähili aýdymka diýip diňlämden soň men oňa düşündim hä onda üýtgeşjek bir stilni aýdymam stilni Aýdymyň sazam gowy. Aý inşallah bir hit bolaýjak aýdymlaň biri. Ony bir Hudaýjan bilýä hit boljakmy bolmajakmy. Biram diňleýjilerimiziň goldawy bilen diňleýjilerimiziň göwnüne ýarasa bularam gollasalar koneçno aýdym hit bolup gider. Inşallah. Azat Dönmez bilenem duet geler inşallah Azat bilen köne aýdymlarymyzy täzeden direldeli diýdik arada bir gürleşdik zat etdik bir üýtgeşjek edip bir zatlar edeli diýdik toýda gabatlaşamyzda olam bolar nesip bolsa. Özbegistana toýa gara näme dört güle wah doganjygym Özbegistana dört güle toýa çagyrsak gelýäňizmi diýä. Inşallah bararys doganjygym hemme ýerigem bir bize biziň raspisaniýamyza bir edil gabat gelse. Hawa öýde dynç almak nesip etsin ýa öýde-de öýde-de dynç alyp dynç alýas ýöne koneçno toýdan soň birki sagat ýaly dynç alýas ýöne häzir bir dynjymy alamdan soň ýene-de aşak düşüp işlejek düýnem irden sagat sekiziň ýaryna çenli aranžirowka etdim gowy toý üçin toý aýdymlary işläp otyryn nesip bolsa Zapisny wariant aýdymlaram gidip dur Mekanjan işläp otyr Mekan Kakaýew işläp otyr Döwran işläp otyr Wepa Saryýew Hajymda-da hersinde aýdymjyklam bar nesip bolsa yzly-yzyna aýdymlar bilen hezil berjek nesip edenden bir albom bilen men bir ýyl ýaly alty aý ýaly azajyk başagaý boldum şo albom üçin albomy çykaraly bir ýokary derejede çykaraly diýip, sebäbi bunam biz işlämizde daşary ýurt dostlarymyz, doganlarymyz bilen bile işledik. Meselem, Istanbuldaky ýaňky sazandarlar bar, ýaňky Istanbul String bar, hemme neme bar, Gökhan bar, Kantos bar, şular bular bilen bile ýaňky siz bilýänsiňiz, Tarkanyň, ýaňky Ibragim Tatlyses, ýaňky Murat Boz bulaň işleşýän sazandalary bilen bile işlemek bize nesip etdi. Albom çykardym şolar bilen. Imin şoň bilen azajyk başagaý boldum, bir ýyl ýaly. Ýöne daşyndan hem işledim. Inşallah men size häzir bir birki sagatdan täzeden efir etjek studiýa düşemden soň size aýdym aýdyp beren gürleşeris garaz söhbetdeş bolarys. Häzirlikçe sag boluň janyňyz sag bolsun. Işiňizde üstünlik arzuw edýän.